Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Ketdäniň jemi bilen men ýokşan anlaýar. Bu hepde azatlygyň esas temalary şol sany azatlygyň saýdyny iň köp okulanlar Türkmenistanyň onlarça resminiň tutsak edilenligi barada habar. MTS Türkmenistanyň işgärlerini başga iş gözlemeligi aýdyldy. Türkmenistan goňşulukdaky urşak zaman howpsuzlygy maslahatlaşdy atly makallar boldy. Soňky makala Owganistanyny Türkmen herkedine gola etrawyň İslam döwlet toparynyň eline geçmegi bilen baglanyşykly. Şeýle-de okuwçylarymyz Türkmen Owgan herkedindäki erwet ýagdaýlar hassa yaramazlaşýar atly makalany köp okapdyrlar. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Türkmenistan goňşulukdaky urşak zaman howpsuzlygy maslahatlaşdy atly makala çekýär. İň köp görülen videolarymyzyň başyny viza kartlar üçin nowatlar. Moskwadaky türkmenler agdaçar berdiler atly reportajlarymyzy çekýär. Şeýle-de bu hepde 70 ýaşly enanyň ahmyry Aşgabatda yeni jaýlar ýumurlaýar atly videolarymyz köp görülenleriň bäşligine girýär. Aşgabatda saýry baglary çapylýar atly fotosergimiz hem köp görülenleriň hataryna girdi. Bu hepde iň köp görülen teswirçi çeken makallaryň başyny Aşgabatly jurnalist Sultan Açylowanyň raýatlaryň awtolog belgileri duýduruşsyz aýrylýar atly makalasy çekýär. Şeýle-de okuwçylarymyz Türkmenistanyň onlarça resminiň tutsak edilenligi aýdylýar. Aşgabatda çilmiň wahasy 70 manada ýetdi. Pulny tebede alýan, iş ýüzüne almaýan kärenneçiler atly makala habarlar bilen bagly öz pikir garaýşlaryny aýtmaga çalışypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna çap edilýän makalar, söhbetdeşlikler bilen bagly öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmaga, söhbetdeşlige goşulmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini meşhur türkmen şahyry Magtumguly Piragynyň Aşgabatdaky ýadgarlygynyň töweregindäki aladalar baradaky söhbetlerini dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew. Amanmurat Türkmenistanyň ýazgylardan, hudojniklerden, heýkeltaraşlardan aladaly habarlar gelip bolýar. Olar Magtumgulynyň 45 ýyl töweregi Aşgabatyň merkezinde oturan ýadgarlygynyň ýok edilmek howpundan alada galýarlar. Şoň bilen birlikde Magtumgulynyň diňe selleli ýadgarlygy dikilmeliýän siýasatyň ýöredilýänligi hem aýdylýar. Sizde şu ýagdaýlar bardy, anygyrak maglumat barmy? Hawa şeýle maglumatlar menne umuman bar. Men şuurun bir ýylçyna ýaýrar ber üççülgesti. Edilmenden 4-5 nodalar men ýurdumyzda heýkeltara sökmünde giňden tanalýan deň duşya hudojniklarymyzdan şu ýagdaýa düşündürüş bermeklerini haýyş etdim. Şonu olaryň maňa aýdan zady meselen sözmek şeýle bir Hasan Magtumgulynyň terjime haly ýitgözülip 2014-nji ýyly 10 290 ýyllygy wellenni innem 2024-nji ýylda Magtumgulynyň doglananyň 300 ýyllygyny bellemek hakyna juda resmi derejede bolmasa döwlet derejesinde bolýan käbir ýygmanşyklarda ýa-da hudojnikler birleşiginde gurrun edilýär. Şonda şol Magtumgulynyň ýadgarlygynyň ýagny bundan 45 ýyl temes oturdulan meşhur ýadgarlygynyň şäheriň içinden çykarylmagynyň juda ahmarlygyna aýdýar. Oňa mysal getiribim. Gaýgysyz Atabaýewiň Nedirbaý Aýtakowyň, Hanmurat Sehetmuradowyň ýene-ýeneleriň ulu ýadgarlyklary ýykan ýumran edildi. Beýik watançylyk urşylaryny wepat bolan türkmenistanlylaryň hatyrasyna dikeldilen çigilden görnüşli ýadgarlygy Aşgabatyň çetine çykarylyp dağ baýrlarynyň arasynda ýerleşýän bir dereň içine salyndy. Şo ýerde de şo ýady Aşgabatdaky ýadgarlyk bolşuny görerek göçürilip bir elgesinde de ýörüýte aragat ýagny şlangbaum goýuldy. Şoňa millet barjak wagty barp bilen oklar gara şuurun ugru bar. Amanmurat, indi selleli mesele gelsek. Soňky döwürde türkmen häkimetleriniň Magtumgulynyň diňe selleli kesbini öňe sürýänligi aýdylýar. Bu alada nähili? Bu alada da tüys bir iyil içinde eýýän göze iýlen alada meselen Magtumgulynyň öň gargala häzirki Magtumguly etrafy diýen ýeriň gunnogorundaky 18 kilometr gunnogorundaky Gerke Dowasynda Magtumgulynyň bir kellesi baganadan tikilen sürtelpetli ýadgarlygy wady Gerke Dowasynda. Ine ýangda bir kylykda Magtumguly etrawynyň
administrativ merkezinde Magtumulynyň täze ýadygarlygyny bollugyna görä bina etdiler. Şo ýadygarlykda Selleli Magtumuly otyr. Aradan bary öwür 18 kilometr o bilen etrafyň administrativ merkeziniň arasy. Ya bolmasa şol beýleki ýurtlarda da Magtumulynyň ýadygarlygy oturdulajak bolanyny onu köplen şol Türkmenistanly heykeltaraşlardan haşe diýerler ýasap bermeli. Türkmenistanda käbir öňe çykyrlan heykeltaraşlarym bular heykeltaraşlykdan ozal bir häzirki siýasatyň wagtçylary, häzir görüldülen döwlet siýasatyny wagt edýärler, şonu mahabat edýärler. Näşlerim aydaly Türkiýede oturdular. Magtumulynyň ýadygarlygyny bir Russiýa Federasiýasyna, Ukrainada oturdular Magtumulynyň ýadygarlygyny. Şol Selleli Magtumuly ýasap beripdirler. Bir orsiýetde hatda 2 ýerde bar. Hatda şol ol elbetde yerli halkyň özüniň haşy aradasy bilen edilen iş Stavropol ülkesiniň Türkmen raýonuny, Nertekum raýonuny hem-de şo ýerdäki beýleki ýerleriň bir topar ýerine türkmenler barpa 17-nji asyryň aýaklaryndan bäri şo ýerde ýaşaýarlar, şolaryň haşy bilen edilen zat ýöne barby olaryň görmek isleýän Magtumulynlar, Selleli Magtumulyny goýupdyrlar. Amanrat, Azatlyk radiosynyň gurrundaş bolan, tökötdeş bolan Aşgabatlylary Magtumulynyň häzirki ýadygarlygynyň ýyl-içinde mukaddeslik hökmüni ornalandygyny aýdýarlar. Bu pikir bilen türkmen ýazgylarynyň hem bir topar alalaşýar. Eýsem bu ýadygarlyk ýitirilse näme ýitirilýär? Magtumulynyň şol Aşgabatyň orta arasynda dikeldilen ýadygarlygy bizim Türkmen Nowruz Üniversitetiniň 5-nji kursunyň studenti ýylymyz, ýani 1973-nji ýylda syrly. Özüm şol ýadygarlyk aslan güni Türkmeniň meşhur şahirleri Anneberde Ağabaş bilen Gurbanazar Eziz ikisiniň azatlyk uğrunda Azadiň oglu atdy publisistik reportajynyň çap edilenliginiň edil häzirin hakydamda zarlayan durşul Magtumulynyň ýadygarlygynyň oturdulan günem şol edebiýat gurunyň gazetin dolu bir sahypasy bolup çap edildi. Umuman ähli bir şahir ýazgylar üçin mukaddeslikini aýdaly şol ýer döwürlerden başlap bir döwürrakdy bina edilen ýadygarlyk ikisi Magtumulynyň ýadygarlygy hem-de uruşda wepat bolan Türkmenistanlylaryň hatirasyny bina edilen ýadygarlyk ikisiniň arasy şeýlelerin uzagynda 2 kilometr, 2,5 kilometr ýer. Ýöne tutuş Aşgabatlylaryň bir şonuň paýeziýa näde bolmasy beýikkensiň hatirasyna tutulýan bayram diýilýän özge wasan şo ýadygarlyklaryň töweregi adamsyz bolan okdy, şo ýadygarlyklaryň etegi gulsuz bolan okdy. Laýtada ýaş satynjalar özleriniň toy kejebeleri bilen gelmezli maşinleri bilen hökman şo iki ýadygarlygyň ikisine de baryp gul goýýardylar ýa. Şäherli ýaşullarym obadan şähere gelen adamlarym şol ýadygarlyklary hökman bir haz ziyaretine baran ýa hökman bar ýazdylar. Laş obadan gelen ýaşullar özüniň goňarnaşlarynyň, takallaşlarynyň uğratmagyny şo ýerlere barmaklygy özleriniň borjy hasaplaýardylar. Bu ruhy abadarlykdy. Türkmeniň bir ruhy keýlýägi şo ýerler. Türkmeniň bir ananjynyň oturan ýerdi. Men bilýän taryhymda Magtumulyny söýendiňe hark. Magtumulyny teredip hediýedi onu ýyla arşwa etjek bolan döwlet ýolbaşçylary bar. Laýtada geçen asyryň 30-njy ýyllaryna değişdi. Ondan soňra da Magtumulyny şol öz siýasatlarynyň tidahy edýärler. Magtumulyny beýertmek üçin öz siýasatlaryny ýörgületmek üçin Magtumulyny bir iş kuraly hökmüni ullanýar. Ene deputatçylyk şeýerden başlanýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýaz Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Kepdäniň zemini Magtumulynyň ýadygarlygy şol sanyny Aşgabat baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21-nji ýylyny Aşgabaty ösürmek bilen bagly maslahat geçirdik hem resmiýlere käýinç berdik. Käbir kadrlaryň ýerini çalyşdy. Soňun bir hatarda yerli fiýinçiler Aşgabatda soňky ýyllerde awadanlaşdyryş bilen bir hatarda biwatlamanyň hem dowam edýänligini aýdýarlar. Bu diňe şäheriň baglarynyň çapylmagy däl, hem Aşgabatyň taryhy ýadygarlyklarynyň ýykylyp ýok edilmegi bilen hem magly.
Bilşimi diýär Sapar Murat Niýazowyň ýurt dolandyran ýerlerine gaýgy Atabaýewiň juda öz boluşly ýadygärligi ýykylyp ýok edildi Aşgabatdan. Şoňlan birlikde Nedirway Aytakowyň hem ýadygärligi ýykylyp ýok edildi. Inni bolsa Nowatyň magtumulynyň ýadygärligine gelenini gaýdylýar. Şoňlan birlikde bolşewikleriň serdary Vladimir Ilyich Leniniň ýadygärliginiň bolsa saklanyp galýanyny gaýdylýar. Eýsem bu meseleleri türkmen ýazgylary nähil teredýär. Bu sonra ul Hudaýberdi halla berýär. Gynansak da Magtumulynyň arkasynda durýan adam ýok, şonuň üçin Magtumulyny ýykjak bolýarlar. Gaýgysız Atabaýew, Nedirway Aytakow hem beýlekiler barady da şolar ýaly garaýşy aýdyp bolar, ýöne Leniniň arkasynda orsiýet durýar. Şoň üçin diňe bir Leniniň ýadygärligini däl. Eýsem Leniniň töweründäki bagy giden baglykdanam ýeke dawan ýere degip bilen oklar. Şonuň bilen birlikde Leniniň garşysyna, Gündogor tarapyna Pushkiniň ýadygärligi bar. Pushkiniň ýadygärligine de degip bilýän adam ýok. Görşümiz ýaly bir ýadygärlige ýykyp ýok edýärler, beýleki bir ýadygärligi bolsa gorap saklaýarlar. Elbetde munyň özü bir adalatly zat däl. Hudaýberdi onu bir ýerde görnüşinden bir tarapdan siýasat hem barda. Şoňlan birlikde elbetde Leniniň ýadygärliginiň hem öz boluşly ýadygärlikdi gaýdylýar sebäbi otayda. Milli koloritler we haly şekiller we haly nagyşlar we ikinji tarapdan Pushkiniň ýadygärligine de halkyň syýlaw hormaty we sebäbi Pushkin adamzat medeniýetiniň baýlygynyň böle bolup durýar. Emma ikinji tarapdan näme üçin bir yerli milletin türkmenleriň döwletliginiň esasynda duran adamyň ýadygärligine şeýle çemeleşme we näme üçin oň arkasynda hiç kim duranok? Ya halkdan hiç zat soralanokmy? Ol bilen halkdan hiç zat soralanok. İkinciden halk ören passiv häzir näme bolsa şo bolsun diýen bir ýörülgän tutup gelýän millet beýleki bir tarapdan ýurt başyna geçen diktator diňe öz şahsiýetini diklemek üçin, öz şahsiýetini beýgeltmek üçin özünün öňkü bolan awraýly adamlary ýeke-ýekeden ýok edýär. Meselem Niýazow, Gaýgysy Atabaýew, Nedirway Aytakow, Şazy Batyrow, Bolşewizow we beýlekileri ýok etdi. Şeýtmek bilen diňe özüniň bardygyny öňe çykardy. Ol Magtumulynyň awraýynyň peýdalandy. Sebäbi ýurt garaşsyz bolaýan wadyna uly şaýoly Magtumulynyň adyny dakdy. Magtumulynyň guburuny ziýarety gurady. Şeýdip ol halkyň milli duýgusyny oýurup özüne awraý gazandy. Inni häzirki beýik arkadag diýilýän adam öz awraýyny şöhratlandyrmak üçin göz ýetimde duran Magtumulyny ýok etmek isleýär. Egerde Magtumulym milletiň hakydatyndan aýrylsa, onu ol diňe bir özü, ýeki özü beýik arkadag bolup galýar. Men pikirimçe diňe şol maksat üçin ol Magtumulynyň daşynan aýlanýar. Hudaýberdi Magtumuly öwretlerini, studentlere Magtumuly barada sapak berlerini, onun türkmenleriň milli şahyrdigi, onun türkmen döwletligi baradaky ideýanyň esaslaryny goýujudygy. Şoňlan birlikde de türkmen tire taýpalaryny birleşdirici gaýdylýar. Sebäbi Magtumuly diýilende tire taýpa gurulmary ýatýar-da umumy türkmen bähwidi öňe çykýar diýip professor Baýmuhammed Garryýew öwredirdi. Eýsem bu unkuny Berdimuhammedow türkmenleri birleşdirici ideýa gerekdärmi ýa-da Berdimuhammedowyň özi şu rol oýnap bilermi? Ol bilen häzir türkmenleriň döwleti bar. Şol döwlet hem Magtumulynyň hasabyna guruldy diýseňem bolýar. Egerde Magtumuly ýaly beýik liderler bolmadyk bolsa, türkmeniň döwletini göz öňüne getirmek kyn. Sebäbi dünýäde Uýgurlar bar. Olar ören köplük, ýöne olaryň döwleti ýok. Ýa-da Kürtler bar. Kürtler ören gaýratly millet, gaýdygysyz millet, olar ören köplük, ýöne bir bitew milleti ýok. Ýöne bary ýogy 5 million türkmeniň eýýän döwleti bar. Diýmek Magtumuly öz hyzmatyny bitiripdir. Berdimuhammedow taýýar döwletiň eýesi, taýýar döwletiň ýokarsyna oturan ýolbaşçy. Şoň üçin oňa Magtumulynyň gadyr gymmaty beýle bir bildirip baranokdur diýip pikir edýän. Eýsem bu gadyr gymmata ýylgyn düşünýärmi? Ýylgyn belki düşünýändir, ýöne az adam düşünýändir diýip pikir edýän. Sebäbi häzir biz Magtumulyny alsak, onu okuyanam az. Onu boyun almak gerek. Beýleki klassiklarda okuyan az sanly adam düşünýär, ýöne şol az sanly adam häzir ýurduň içinde gepledilen ok, olaryň sesi kesilen, olara söz berilen ok, olarda hiç hili hukuk ýok.
Hormatly dinleyijiler, Yazgy Hudaýberdi Haly bilen Aşgabat we Aşgabatyň taryhy ýadygarlyklary baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmen medeniýeti soňky ýyllarda ýurtda saglyk saklaýşy, ilatyň saglyk meselelerini ullukan üns berilýändigini, paýtagtda we regionlarda döwrewap medisina dehgalarynyň gurulýanyny habar berýär. Emma yerli tinçiler o ýerlerini hatda dümegden hem wagtyny bejer galyp bilmän ýogalýan çağalaryň, ullaryň bolýanyny habar berýärler. Resmi Türkmen medeniýeti bu hil wakalary barada maglumat bermeýär. Habarçymyz Sultan Açyrova şeýle ýagdaýlar bilen gazaklanıp, Daşoğlu welaýatynyň Türkmenbaşy trawyna ýaşaýan kärinesi denen Aýpaşa bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanda soňky ýyllarda dürli keseleriň ýüze çykýandygy barada aýdylýar. Esasanam grip keseli, dümeg keseliniň köp ýaýrandygy, şonuň agyr netijeleriniň bolýandygy barada aýdylýar. Şu etraplarda dümeg keseliniň ýaýraşyna äýlek grip keseliniň ýaýraşy köp görülýärmi? Köp görülýär. Şonu da çytyýat näde eýledi? Şu griplerim köp bolýar. Köp çağalar öldüler. Köp çağalary kömek wagtyna bolmady. Köp çağalary boldy, köp aglyk çykdy. Lukmalary aýsaňam balisa ýerleşdir. Keselhana aramyz das, kynçylyk çekdik. Keselhana yerleştirýän çaňyz araňyz daş bolsa, o ýerleriniň ýanky lukmalary ýa-da sepagat uýalary ilkinji kömek beren oklarmy? Uladamyň çağı bolsun, şolaryň dümeglendigine, şol keselin grip keseldigine göz ýetirelerinde ilkinji kömek berilen okmy? Berilen ok. Berileni bulamymy? Sebebi hemmesi grip aýlanyp ýetip bolmaýar diýe bahana taýýarlar da. Şoňa ýaram çağlar öldü da. Şonuň ilkinji alamatlary näme? İlkinji alamatlary şu näde üskürýär, kelläme agyrýar, gyzyrýar, soňuklap, burun tykylýar, gözüm agyrýar, gözüm ýaşarýar. Şeýle halatlarda mektep ýaşyndaky okuwçy çağalara öýde galmagy ruhsat berilýärmi? Ýok, berilen mektebe goýberýär, ýarany, yaramasa galýar. Gidilmedi çağa näde wakitjony? Ýürebilmejek çağany. Şeýdi bilen elden giderýär sanametjony. Atelyýe gidýär. Bolmasa gowul gidýär asyl. Çağalarda ölüm bitim köp boldy diýdiňiz. Uly ýaşdaky adamlarda da ölüm bitim bolýarmy dümeg keseline? Bir gün 3 adam çağdanam 3 adamdan ölýär da. Bir günde. Bir günde. Näçe günde şo gaýtalanıp durýar? Aýla boldy şol. Bir aýda da ýerlerine köle ýagdaý daş boldy. Ekitmegem kyn boldy. Barnisa. Daş ýerde. İlkinji medisina kömegini bermäge o lukmalarynda derman ýeterlikmi? Ýok, ýeterlik däl. Yetmeýär. Onçy bar bilýär. Daş ýer ýol ýaman. Öz kölegimiz bilen gelýär. Birazrak tüleň bitirýär. Öz hozurluk maşinleri bilen baryp aýlanýar. Adam näme wagty geçikdir, wagtyny ýetmäňiz diýe özüň günakarlap durlar. Misal üçin şonu çağıraýanyňda, doktor çağıraýanyňda näçe wagtda gelip ýetişýär? Häzir barjak tenede 3 saat gidýär. 4 saat, 3 saatyň wagtyna barýar. Ýagşy bolsa barmerem, ertip azana barýar, öýlenmerýär. Şu dümeg keteli haýsyrak wagtda, gyş aýlarmy, haýsy wagtda köp ýaýrýar, güýz aýlarmy, gyş aýlarmy? Güýz aýlary, gyş aýlarym bolýar, ýöne bahar aý, mart aýlarda ýaman köp boldy. Köp çağlar, ýaman helak boldy. Suwum datylman oturup. Şonuň öňüni almak hakynda bir ýanky privivka diýe tanjymlar zatlar öňüni almak çäreleri üçin bir tanjymdat edilen okmy? Edilýär tanjym. Bir ýere barmaly, o ýerde eltnäsiň ýörüp götürüp alkytnagy ýagdaýyň bolmasa, özleri gelýär bir hepdeden soň. Oňa çyle kesilýän, özüň oňa bolmaýar. Diňe oňa da şeýle ýagdaýmy, etrap boýunça da şeýle keselçilik köpmi? Etrap boýunça şeýle keselçilik köp. Lukmalarga her gaýsyna birden ugradan da ýetip bilmeýär şoňa. Bolsa da çet ýerlere gyn boldur. Şäher ýerlerden çet ýerlere gyn boldur. Enti şo keseliň ýaýranmagynyň sebäplerini bir ilata düşündirýärler. Näme üçin şeýle köp mikdarda öýün şeýle kesel ýaýrýar? Arasaçylyk ýok diýe, arasaçylyk bolmaly diýe. Gözlemesiňiz çağalaňyz wagtyna iýip iştirmeýärsiňiz diýe bahane edýärler. Hakykatda o bolarda arasaçylyk ýokmy? Köçeler arasında dämi, ýa hojuluklar arasaçylygy sereden okmy? Ýok, köçeler hem arasaçylyk däl, oğullar hem
Oba bilen etraf merkezine arasy neçe kilometr şol hastahanalary akdyp yerleşdirmekde kynçylyk çekýän bolsaňyz, uzak aralyk neçe kilometr? Uzak aralyk obamyz iltek uzak 3 kilometr, 4 kilometr. Etrafa küçük uzak 1,5 sagatda barýan. Hormatly dinleyijiler, daha şowully kärinnes Aypaşa bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, siziň ýaşaýan ýerleriňizde ýylata saglyk hyzmatlarynyň derejesine nähili bu arada bize ýazyň, telefon ediň. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemin owan neptermedi bilen dowam etdirýär. Şemsirla Türkmen Owganstanyny Türkmenistanyň getirilýän önümler alyp satmak bilen meşgullanýar. Şemsirla Azatlyk radiosynyň kawulla kawarçysy Saýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeşlikde Türkmen önümleriniň harydarynyň köpdigini görüň berdi. Emma ol özüniň Türkmenistana baryp ol ýerden haryd alyp gaýtmak mümkinçiliginiň ýokdugyny sebäbi wiza berilmeýändigini hem sözüne goşdy. Hakkına benderde mana şol ýaňy satyp alyp bölek alyp satyp bolýar sudasy goýup bolança aylap dusta alıp satıp Türkmenistan'ın hoşluq etýär. Bendere akkine diýär. Garip 3000 adam şörde işliyorlar. Meselen yük düşürýärler, yük kelýärler, maşyna we umum aýsak 4000 adam şol güzerany için, paýdasy için şörde etýärler. Türkmenistanlar bilen hem alyp satyp edip suda bizni gatnaşyklaryňyz bar. Türkmenistanlar hem gelýär şörden, gelýärler, alkem zat alýarlar, til satýarlar şirketlerden. Alyp gelýärler bolança şö Türkmenistan'ın gelýän önümler bärde haýsy önümler gowy alynýar. Önümler meselen selerke delin şörde ba alyp satsaň bolýar. Süýjat ba saň zabut gelýär ýa-da gary ýoluň nämese. O zatlar gelýär börde pidalanyp bolanýar. O dogry şirket tarykdan meselen firma tarykdan gelýär. Börde gümrük bolup Kabul diýdi, Mazar diýdi, o çetlere gitýär. Diňe mana şörde alyp satuw ba yalňyçy bolýar şörden alyp satsaň, şoň bilen köprek pidan alyp bilýäs. Türkmenistan'dan gelýän ýanygyjyň bahasy ýagdaýlymy? Ýagdaýly, börden göre örden azkem arzan tap alsaň bolýar, börde bir zat pida bilip satsaň bolýar. Oňa näme üçin arzan? Siziň özüňiz Türkmenistana gidip o taýdan alyp gelseňiz bäri ol ýagdaýly düşmezmi? Ol ýagdaýly düşer. Börden billere Owganistan döwleti billere oňa Türkmenistanyň börde nämese billere ruhsat beren ýok, hiç geçmäne. Bu ýerde beren ýok. Häzir bu ýerde hiç bermäne, hiç mümkün ýok diýler. Billerem haýyş etýär Türkmenistanyň prezidentinden şoňa geçsek, o ýerde berse, şoňa da alyp satuw edip bir zat pidalansak, sowda gatnaşygy östürmek üçin Türkmenistanyň köp zatlar bere gelse, beriň zatlar o tarap gitse, näme haýyşlaryňyz bar, näme mümkinçilikler dörese? Bizlerem umyt etýäris. Ömmämiz bir Türkmen ady bir Türkmenlerem haýyş etýär näme ata öterimiz Türkmenistan bizleriň bizlerim şoňa ýyz alyp ötüp bilsek, suda satgy için alyp gelsek, berde satsak, pidan alsak diýip umyt etýäris. Mümkinçilik ýok, ýyza beren ýok, geçmäne hiç bir mümkinçilik ýok. Türkmenistan'dan hança maşin günde gelýändir bäri yük maşinleri? Umum aýsak günde bir 100 maşinaça selerke alyp gelýär. Şirlik bab ya zabut diýdi, o zatlar alyp gelýär, 100 maşin gelýändir günde umum aýsak da. Sürüjülerem hemmesi Türkmen kowumlarymyz, garandaşlarymyz şöyle gelýär, oturýar, gürüň etýär. Olar bilen gatnaşyňyz nähili Türkmenistanyň bäri geçýänler bilen? Olar bärini gowy görýärmi? Sizlerden razymy olar? Hawa, bizlerden razy olaram. Razy oturýar, gürüň etýär. Olaram bir zat pidan alyp gitýär, börden gelip maşyny sürüp gelýär, pidan alyp gitýär. Bizlerem razy. Diňe şol bizler şoňa geçmäne hiç mümkinçilik ýok. Bizler haýyş etýär, näme üçin ata öterimize gitsek diýip bir arzu etýäris da, hem suda satgy için, görük gaýsak için, gatnaşyklar bolsa diýip. Ata babalarymyz şörden Kerkiden, Astanadan şoňadan gaýdan adam da ata babalarymyz. Ýene bizlerem haýyş etýär, ata babalarymyzyň ýaşa gaýdan jaýyny bir görsek, nähilike şöre barsak, gatnaşyklar açylsa, suda satywyna, şöyle prezidentimiz bizlere Türkmen görüp ata babalarymyzyň ýaşa gaýdan jaýy, bizler haýyş etýär prezidentden bizlerem geçere bir mümkinçilik berse, kowumlarymyz ba, garandaşlarymyz ba, şolar bilen bir gatnaşyp görüp, ýakynan görüp desek köp oňat boljakdy. Türkmenistanyň önümleri köp gelse hem Türkmenistanyň önümlerine islek barmy berdi? Hawa, islek bar. Gelse her kança maşin gelse de yerme yer bolýar. Mazar Şerif, Şybrgan, Kabul, hatta Owganistanyň hemme welaýatlaryna gitýär. Türkmenistana güýdalyp geçýän barmy? Geçýärleram bar. Häzir hiç güýde beren ýok. Elbetde geçýän bar güýdeden ýa oguldan barmy.
ya öňden alyp goýanmy, ya bolman köprek masrap bolsa eger şoň masrap bilen berip gitýänmi? Ana şu ýanaklar wagdyna. Hormatly dinleýijiler, Şemsulla Türkmen bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip oturýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.